Xitay nowatdaky irgad geçirji taslamasy babatda Türkmenistany Russiýadan ileri tutýardy. Reuters habar agentligi Xitaýyň Newtgaz resmilerine salgylanyp 24-nji maýda habar berdi. Gurrun Türkmenistan Xitay gaz geçirjisiniň D liniýasy we Russiýa bilen Xitay aradaky Sibirin güýji 2 gaz geçirji taslamasy barada barýar. Pekin gusok we yol başlangyzyna laýyklykda Merkazadiýa bilen gatnaşyklaryny berkitmäge islegilleri. Ýöne gurulşyny girişilmeginden 10 ýyl tögeregi soň çylşyrymly narh köpleşikleri we başga da 3 Merkazadiýa ýurdunyň üstünden geçen gaz geçirjegini gormagyň tehnik päsgelçilikler sebäpli daş ahasy taslamasy agsaýar. Reuters Xitaýyň ýanygyç resmilerini sitirleýär. Türkmenistan häzirki wagtda Merkazadiýa Xitay gaz geçirjisiniň A, B we C şahalary arkaly Xitaýa tebii gazy berýär. Ulynyňy 1833 kilometr deň bolan biri-birine paralel 3 gaz geçirji Türkmenistan, Özbegistan, Gazagystan, Xitay ugru boýunça ýylda 55 milliard kubmetr tebii gazy bermäge ukyplydyr. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 18-19 maýda Gadymy Siýan şäherine geçirilen Merkazadiýa Xitay sammitini eden çykyşyny Türkmen tebii gazyny Xitay ugru boýunça iýermek bilen bagly täze taslamalary amala aşyrmagy teklip etdi. Merkazadiýa Xitay gaz geçirjisiniň Türkmen tebii gazyny Türkmenistan, Özbegistan, Gyrgyzstan, Täjikistan, Xitay ugru boýunça akdyrjak D şahasyny gurmak boýunça deslapky ulalaşyklara 10 ýyl ozal gol çekildi. Türkmenistanyň Xitaýa berýän tebii gazynyň möçberini her ýyl 30 milliard kubmetr ýokurlandyrjak bu taslama dünýäniň iň ýeri gaz ýataklarynyň biri bolan Galkynyş gaz käninden göz başalar. Beýlik tarapdan Ýewropanyň iň ýeri tebii gaz üpçünçileriniň biri bolan Russiýa Ukrainaga garşy girişen harby çoduruş sebäpli halkara sanksiýalara sedewar bolan soň özüniň tebii gaz eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugruna tagyrlalaryny güýçlendirdi. Russiýa häzirki wagtda bar bolan uzunlygy 3000 kilometr, ýyllyk kuwaty 38 milliard kubmetr deň bolan birinji Sibirin güýji gaz geçirjisi arkaly Xitaýa tebii gaz eksport edýär. Reuters habar agentligine görä Moskwanyň 2023-nji ýylda bu geçirji arkaly Xitaýa berýän gazynyň möçberiniň 22 milliard kubmetr çenine çykmagyny garaşlýar. Uzunlygy 2600 kilometr deň boljak Sibirin güýji 2 gaz geçirji taslamasynyň Mongoliýanyň üstünden çekilmegi gödeňine tuturýar. Xitaýyň prezidenti Xi Jinping'in mart aýynda Moskwa manaşyran saparynyň dowamyny bu gaz geçirji taslamasyny gurmak boýunça gutornukly ulalaşyk gazanylmady. Türkmenistan Xitay gaz geçirjisiniň 966 kilometrlik D şahasy taslamasynyň umumy bahasy takminan 6,17 milliard dollara barabar bolar öýdülýär. Sibirin güýji 2 taslamasynyň bahasynyň takminan 14 milliard dollara çenine çykmagyny garaşlýar. Merkazadiýa gaz geçirjileri Xitaýyň energetika we geýsiýasy giňişligine möhüm maýa goýum hasaplanýar. Bu täzirçilik aladalarynyň ornuny tutýan strategik ähmiýetli üpçünçilik kanaly bolup durýar. Reuters Xitaýyň Milli Newtgaz Korporasiýasynyň global strategiýasynyň habarly bir döwlet energetika resmiýetine sitirleýär. Düýb Britaniýada birleşen Meetings Energiýa howpsuzlygy barlyk guramasynyň bilermeni John Roberts 19-njy maýda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Türkmenistan Xitay ugru boýunça täze gaz geçirji taslamasynyň amala aşyrylmagynyň esasan Xitaýyň gyzyklamalaryna bagly bolup durýanyny aýtdy. Ekspert görä Türkmenistanyň Xitay ugru boýunça iýerilýän gazyň möçberiniň artdyrylmagy Galkynyş gaz käniniň ikinji tapgyrynyň özleşdirilmegini öz üstüne alan CNPC kampaniýasynyň işiniň netijeligine bagly bolup durýar. We're talking about the development of Galkynyş and we're talking about Gurrun Galkynyş gaz käniniň özleşdirilmegi hem-de Türkmenistan Xitay gaz geçirjisiniň gurulşynyň tamamlanmagy barada barýar. Meniň pikirimçe bu taslamalar amala aşyr. Ýöne olaryň haçan amala aşyryljagy belli däl. We don't yet know what the timetable is. Diýip bilermen şonu Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Reuters bilen gurrundaş bolan Xitaýly energetika resmiýetleri Xitaýyň Russiýa bilen, Türkmenistan bilen täze gaz geçirji taslamalaryny durmuşa geçirmeginiň mümkinligini, ýöne Xitaýyň Russiýa bilen deňeşdirilen Türkmenistan bilen aradak täze gaz geçirji taslamasyny has ileri tutýanyny aýdýarlar. Xitay özüniň uzak möhletli gaz ýerliklaryny öpçün etmek üçin iki ulalaşyga da gol goýup biler. Ýöne ol Türkmenistany ileri tutýar diýip Reuters Pudok resmiýetlerini sitirleýär. SIA Energy we Ristat Energy geňeşdarlyk kompaniýalarynyň çaklamalaryna görä Türkmenistan Xitay gaz geçirjisiniň D şahasynyň çeni bilen 2028-nji ýylda ýyllyk kuwaty 50 milliard kubmetr barabar boljak täze Rus gaz geçirji taslamasynyň bolsa 2030-njy ýyllaryň başlaryna işe girdilmegi mümkin. Bilermenleri görä Türkmenistan täze gaz geçirji arkaly Xitay ugru boýunça iýerjek gazyny Galkynyş
gaz känini özleşdirmegiň ikinji tapgyry bilen üpjün eder. Türkmenistan TV gaz gorlary boýunça dünýäde 4-nji orunda durýar. Ýöne ýurdun TV waýlyklarynyň netijeli dolandyrylmalygy, uglebadarod ferişdelerinden gelýän girdijileriň ýurdun ilatyna deň we adil paýlanylmalygy hem-de ýurtda giň ýaýran korrupsiýa, şol sany paraxorluk we tanışparazlyk emeldarlaryň emelsizligi ýaly problemalar ilaty garyplyga sebäp edýär. Türkmenistanda ýylyň başynda adatyn daşyry sowuk howa sebäpli Garagum kanalynda emeleýän buzluklaryň netijesinde dören suw josmasyny uly diametrli geçirjiler bilen galdyrylan bendin kömegi bilen taklamak başartdy. Mundan ozal bir hepdeden hem asa wagt dowam eden finansklar şol tanda suwuň büýüp çykan ýerini çägli haltalar bilen ýapmak tagallalary netije bermändi. Bu warada ýanwarda ýüze çykan basagylyň jikme-jiklerini öwrenen habarçymyz maglumat berdi. Ýanwaryň ortalaryndan başlap doňokçuluň ýany Amy derýady we Garagum kanalynda suwuň hanasyndan çykmagy ýurdun günorta gündäwr tewitleriniň hojalyklaryna hup awandyrdy. Mary welaýatynyň elektrik stansiýasynyň isiniň toktamak ähtimallygyny döretdi. Munyň bilen baglylykda Amy derýanyň we Garagum kanalynyň urunda suw josmalaryna garşy hüsgärlik ýagdaýy güýçlendirildi. Ekskavatorlar we beýleki agyr tehnikalar Galybertede tebitin edarlarından mezbur çekilen işçi güýji derýalaryň kenarlaryna köpçülükleň çekildi. Emma bir hepdeden hem asa wagt dowam eden finansklar şol tanda suwuň akabatyny ütküden ýerlerine çägli haltylaryň düşülmegi hem netije bermedi. Mundan soň suwuň hanasyndan çykan bölegine uly diametrli geçirjiler ýerleşdirmek karar edildi. Suwuň joşun ýerine 20 golay uly turba ýerleşdirildi we olaryň üstü gum bilen gömüldi. Suw ol geçirjiler arkaly dol akyp başlandan soňra olaryň agdy ýeke demir kagyllar bilen petiklerini şeýdip suwuň ozalky akymyny dikeltmegi başardylar. Dip bu wakalary saýat bolan ýerli ýasaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistan hökümeti ýurtdaky beýleki adatdan daşary ýagdaýlarda bolsaýaly bu basagaýlyk barada hem habar bermediler. Ýogsa ýanwaryň ahyrynda we fevralyň ilkinji hepdesinde Prezident Serdar Berdimuhammedow Mary welaýatyna ýyzyna 4 gezek sapar edipdi. Azatlyk Marynyň häkimliginden bu ýagdaýlar şol sanda suw josmasynyň öňüni almak boýunça tagallalar barada maglumat alyp bilmedi. Emma huwa maglumatlaryny çap edýän Media jurnal nesriniň şol döwre degişli teljiren satelit suratlarynda suw josmasynyň öňüni hut galdyrylan ben sebäpli böwütlemek başardandygyny tinata bolýar. Satelit arkaly 20-nji ýanwarda düşürilen suratlarda kenaryň böwütilen böleginde suw bendiniň gurulşygyna girişilýändigini, sondan 3 gün soňky suratlarda bolsa bendin gurulşygynyň depkininiň güýçlendirilendигini görmek bolýar. Satelit arkaly 11-nji fevralda düşürilen suratlara görä suw bendiniň gurulşygy tamamlanypdyr, agyn suwuň öňü hem beklenipdir. Media jurnaly görä Garagum kanalynyň kenaryndan agyn suw çölüň içinde 35 kilometr çelini barıp ýetipdir. Kanalyň ağzyndan 100 milyon kubmetr töweregi suwunyň çöle siňendigi çak edilýär. Nesiriň çaklamalaryna görä, kanaldaky suwuň derejesiniň götürilmegi bilen bir hatarda kenaryň böwsünün bölegindäki ýeriň relýefiniň aýratynlyklary, meselem onuň pis bolmagy hem suwuň agmagyna ýol açan bolmagy mümkin. Bu çaklamany tebiti tapar edip gören habarçymyz hem tasdiklaýar. Onuň sözlerine görä, ýerli ýasaýjylar suwuň belli bir wagt çekilmegi netijesinde onuň käbir bölegindäki çuňlugynyň 1,5-2 metr bolandygyny tinlapdyrlar. Ýanwaryň 1-nji ýarymynda Merkezi Aziýa tebitine şol sanda Türkmenistana adatdan daşary sowuk howa aralaşdy. Ýurdun käbir tebitlerinde howanyň temperaturasy -25, -27 gradusy çelini pise gaçdy. Munyň ýany ýurdun suw akabalarynda we derýalarda buzluklar emele geldi. Türkmenistanda vilayetleriň arasynda gurulan gara ýollar yüzlerce kilometr uzaýar we şäherleriň şeýrede uly bolmadyk ýylatly ýerleriň üstünden geçer. Awtomobil magistrallarynyň ugrunda sowda nukatlaryny, gögönüm, miwe bakça önümlerini we beýleki zatlar satýan adamlary görmek bolýar. Habarçylar soňky döwürde ýol ugrunda gazanç etmäge çalyşýan garyp adamlaryň ýoluň jaýryklaryny bejermek ýaly täze usullary özleşdirýändigini gurrun berýärler. Mary Türkmenawat ýolu has erwet bozulupdyr. Bu ýoldan geçmek sürüjileri we ýolukçylara has howply. Şu Mary Türkmenawat ýolunyň bar ýeri çukurdan doly. Hamala bomy düşenýäli görseňiz. Diýip ýerleşmelerimiziň biri 26-njy maýda gurrun berdi.
Onun sözlerine göre ýoluň üstündäki asfaltyň bozulmagyna, jaýryklaryň we deşikleriň emele gelmegine, onun uğrunda yerleşýän iri deshalardan guruluşyklara ýük taşıyan agyr ulaglar sebäp bolýar. Sebäbi bu ýoly ýük awtouloglary bozupdyr. Olar ahaldan Lewabyň ortasyna çagyldaşýar. Lewabyň çärji etrafynda 2 tane uly asfalt zawody dikildildi. Lewabyň çäginden geçip Mara tarap uzayan bu asfalt ýoly Tün vilayatyna barýar. Diýip çeşme gurrun berdi. Ýol ötünde iri gaz ýataklary we newit gaz pudagyny degişlençeme iri desha yerleşýär. Sürüjüler awtobanyň hilinden hawatyr edip bu ýoldan geçende teresap bolmagy tynanşýarka ýoluň uğrunda yerleşýän ýaşaýyş nokatlaryň ýaşaýjylary bu ýagdaýdan uzypsyz girdeji görmek uğrunda tagala edýärler. Su Mara Türkmenawat ýolundaky çukurlaryň goloýunda 10-12 ýaşly çağılar elleri pilçeli jaýryklara çagyl goýup deşikleri doldurýar. Sürüjüler hem olaryň edýän işini görüp bize gowy bolar, awtouloglary deper etmez diýip begenýärler. Her kim sol çağılara 5-10 manat berip gidýär. Käbirler olary içimlik suw, süýji, kökü berýärler. Awtouloglaryň birinden sürüji içimlik suwuny zyňyp gitdi. Sol çağı izinden ylgap baryp suwly gawy ýerden göterip aldy. Dip Azatlyk bilen gürleşen yerli çeşmeleriň gene biri gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy hususan Mara Türkmenawat awtomobil ýolunyň 150-nji kilometrine deňeçer yerleşýän 3 ağacı owatynyň ýagdaýyny gurrun berip çetde galan bu ýaşaýyş nokadyryň ýylatynyň ören garypdygyny, yerli ýaşaýjylaryň köpüsinde girdeji çeşmesiniň düýpden ýokdugyny aýdýar. Bu ova Sowet döwrüne döwletiň dolu üptünçiliginde 3 ağacıda Sowet döwrüne taplan iň uly gaz ýataklary yerleşýärdi. Ene bu ova hiç kime gerek bolmady. Bu 3 ağacı obasynyň Marynyň häkimetleri habar tutmaýar. Yerli ýylatyň ekin meýdany ýok, obanyň daş töwre, gum, suw ýok bu obada. Bu ýagdaýda obanyň ýaşaýjylaryna günü görmek gaty kyn, ekrançylyk ýok, maldarçylyk pes derejede. Obanyň malyny we düýelerini çöldäki ýannakdan başga iým ýok. Dip habarçymyz gurrun berdi. 3 ağacynyň yerli ýaşaýjylarynyň arasynda direkçilik edýän maşgalalar hem bar. Bu ýagdaý awtoulogly geçip barýan ýolagçylary gaty gynandyrýar. Ýaşaýyş has kyn bu owada. Şonuň üçin bu owa ýaşaýjylary Mara Türkmenawat awtomagistralynyň uğruna dilegiçilik etmäge çykýarlar. Men hut ödüm gördüm. 2 maşgala çağılary bilen her haýsy 100 metr aýrylykda ýoluň uğruna oturup dilegiçilik edýärler. Dip habar saýdýar onuň sözlerine görä iki tarapa hem Mara hem de Türkmenawada geçip barýan awtologlardan sürüjüler we ýolagçylar dilegiçilik edýänleri pul arasy suw we azyk ýaly zatlary berip gidýärler. Türkmenistanda ençe ýyl dowam edýän ykdysady krizis ýylatyň barha garyplaşmagyna getirdi. Tebigi serişdeleri baý ýurduň hökümeti krizisi we onuň sebäplerini açyk agdamýar. Ýylatyň sosial ýagdaýyny işsizligiň derejesine görkezýän resmi sanlary çap etmeýär. Bu aralykda ýurtda ençimi döwlet edarasy ýapyldy, iş orunlary köpçülikliň azaldylýar. Ýylar üçin subsidiýalenen bahadan azyk, gaz, tok we suw üçinçilik ýaly ýeňillikler ýatyryldy. Munyň bilen bir wagtda täze gurulşyk proýektlere milliardlarça dollarlyk pul çykarylýar.